21 iyulda Türkiýanyň Istanbuldaky howa menzilinde Türkmenistana gitmek isleýän watandaşlar gozgolaň çykardy. Gozgolaň bolmagynyň asyl sebäbi şol howa menzilinde ilkinji bolup 40-dan gowrak adamyň uçar biletlerini 300 Amerikan dollar garşylygynda satyn alandyklary we olary hem Türkmen konsullugy tarapyndan saýlanan adamlar bolup, şol 40-dan gowrak adam uçar biletlerini satyn alanlaryndan soň hemmesi jemlenişip koronavirus barlaglaryndan geçmäge gidýärler. Ve geçenlerinden soň netijede 5 adamda koronavirus keseliniň bardygy anyklanylýar. Olaryň ikisi erkek oglan, bir sansy ýaş çagaly gelin, galan ikisi bolsa ýaşy gartaşan aýallardygy aýdylýar. Şol 5 adama Türkmenistana gitmeginiň öňü alyndy we 300 Amerikan dollar garşylygynda alynan uçar biletlerini ýzyna tawşyranlarynda 55 Amerikan dollar ýzyna gaýtaryp, galan 245 Amerikan dollar içeride alandyklary sebäpli gozgolaň çykaryp başlandyklary aýdylýar. Aýtmaklaryna görä şol koronawirusyň bardygy anyklanylan ýaş çagaly geliniň ýoldaşy öz maşgalasyny Türkmenistana uğratmakçy bolup, şol Türkmenistanyň awia kompaniýasynyň bilet satyjysy bilen gowuklaşandy. Şeýlelikde şol ýerde duran Türkmenistanlylar tarapyndan hem şol kösenip duran maýyp adamlary, garry aýallary we ýaş çagaly gelinleri ilkinji bolup Türkmenistana iýermeklerini talap etip başlandyklary habar berilýär. Şaýatlaryň habar bermekleri esasında şol howa menzilinde sany 20-den gowrak maýyplaryň, 50-den gowrak ýaş çagaly aýallaryň, 150-den gowrak ýaşy gartaşan erkek we aýal adamlaryň bardygyny, netijede Türkmenistana gitmek üçin howa menziline gelen Türkmenistanlylaryň sany 2000-den geçýändigini aýtýarlar. Türk polisiýasynyň bu hereketlerine garşy şo ýerde duran türkmenler berk direnişde durdular diýip gozgolaňa gatnaşan watandaşlar habar berýärler. Gozgolaňyň dowamynda 100-e ýakyn türk polisiýaleri gelip, şol ýerde gozgolaň çykaran ýaş çagaly geliniň ýoldaşyna gorky salyp, köpçüligiň gozgolaňyny basyp ýatyrmakçy bolup, howa menziline ýygnanşan türkmenleriň, hatda ýaş çagaly aýallaryň, garrylaryň we maýyp adamlaryň üstlerine awşadyjy gazyny sepipdirler. Türk polisiýasynyň bu hereketlerine garşy şo ýerde duran türkmenler berk direnişde durdular diýip, gozgolaňa gatnaşan watandaşlar habar berýärler. Bu wakanyň esasy ýerleriniň biri hem Istanbuldaky howa menziline konsul işgärleriniň hiç biriniň barmandygy ünsi çekdi.